Söýgi gulamy. Söýgi gulamy bolup ýanglansa iştiharyň, gul satylýan meýdanda rawaç alsa bazaryň. Qara gamçy elinde zülfüniň öreminden heýbetli peri peýker bolasa haridaryň. Hedik etmek gerekli, göz astyna alasa, bellisi bolmaz jana, o zülfleri şahmaryň. Aylap salsa boynuňa, taw berilen kemendi, göýäki oňa gul sen, ol sahib ihtiýaryň. Söýgi adly sowdager, utsa bu muamlany, sowdany bozmak üçin bolmaz senin hyýaryň. Bir nazar saňa bakyp, sallanyp ýola düşse, ýöremeseň bolarmy? İzinden obadaryň. Ne ajap süýji hyýal, işga bendelik etmek, has deseni bahasız, alsa näzli nigaryň. Haris boldun Kureyşi, mücmel manaly derde. Gel şerhinden el çekay, yoksa galmaz kararyň.